Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň başçylygynda Türkmenistan saýlabalyň oňyn bir taraplyk, paragatçylyk, söýüjülük, hoşniyetli goňşuluk, netijeli halkara hyzmatdaşlyk görelgelerini esaslanýan daşary siýasat strategiýasyny üstünlükli durmuşa geçirýär. Ýurdumyzyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasyna laýyklykda 2023-nji ýylyň paragatçylygyň kepili hökmünde dialogyň halkara ýylly yglan edilmegem aýratyn ähmiýeti eýedir. Parlamentariýalaryň şu edekki köp taraplyň duşugyň bu maksatlara ýetmäge gönükdirilýär. Oňa dünýäň dürli ýurtlarynyň parlamentleriniň başlyklary, şeýlede halkara we sewit guramalarynyň ýolbaşçylary hem de wekilleri gatnaşdylar. Bellenesi ýaly Türkmenistanyň parlament diplomatiýasy ýurdun bitaraplyk hukuk derejesine laýyklykda üstünlükli alınıp barylýar we daşary ýurtlaryň parlamentleri bilen iki taraplyň hem de köp taraplyň gatnaşyklary ýola goýmak, halkara parlament guramalarynyň we assambleýalarynyň işine gatnaşmak, parlamentara dostluk toporlaryny döretmek, bilelikdäki çäreleri guramak arkaly durmuşa geçirilýär. Muňa özi bitarap döwletimiziň halkara başlangyçlaryny gollamakda möhüm ähmiýeti eýedir. Halkara gatnaşyklarynyň täze filosofiýasyny ilerletmegiň çäklerini paýtagtymyzda geçirilen halkara forumlaryň jemleýici resminamalary Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişli sessiýalarynyň resminamalary hökmünde kabul edildi. Şoň bilen baglykda bu başlangyçlary halkara derejesinde ilerletmekde şu gedekki duşuga gatnaşýan parlament ýolbaşçylarynyň işin ornunyň wajypdygyny talep. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ýörüýte wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüň alyş diplomatiýasy boýunça sewit merkeziniň ýolbaşçysy Kaha Imnaze we Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgoşdurjusy Dmitri Şlapachenko Türkmenistanyň paragatçylygyň, ösüşiň, hyzmatdaşlygyň dünýä hem de sewit derejesindäki gün tertibine hat işin gatnaşýanlygyny, bu gurdaky başlangyçlary ilerledýänligini, şeýlede häzirki döwrüň iň çylşyrymly ählimumy we sewit meseleleriniň köpüsine netijeli sözgütleri hödürleýänligini bellediler. Duşugyň ähmiýetine we ýerliklidigine üns çekip olar hormatly prezidentimize we türkmen halkynyň milli liderine paragatçylygy goramak boýunça başlangyçlary durmuşa geçirmekde tagallalary hem de goşuntlary üçin hoşallyk bildirdiler. Şeýlede olar paragatçylyk we ysnysmagy üstün etmek üçin halkara jemgyýetçiligiň tagallalaryny birleşdirmegiň döwrüň zerur talabydygyny, awadançylygyň hem de gülläp ötüşiň baş şertidigini bellediler. Soňra duşugyň dowamyny parlamentary bileleşiginiň baş sekretarinyň şeýlede dürli ýurtlaryň parlamentleriniň başlyklarynyň sany ulgam arkaly çykyşlary dinlenildi. Çykyş edenleriň belleşleri ýaly olar Türkmenistanyň paragatçylygyň howpsuzlygyň we durnukly ötüşiň bähbidine, bir taraplyň dostlary toparyny döretmek baradaky başlangyjyny ilki başdan işen gollap, oň döredilen gününden bäri birleşigiň işine gönden-göni gatnaşýarlar. Sany ulgam arkaly çykyş edenler Türkmenistanyň parlamentary dialogy ösdürmek baradaky başlangyçlaryny gollap, netijeli halkara gatnaşyklaryny ilerletmekde, ählimumy paragatçylygy we howpsuzlygy putulandyrmak üçin gurallary işen ulanmakda ýurdumyzyň ornuny ýokary baka berdiler. Duşugyň çäklerine edilen köp sanly çykyşlarda häzirki döwrüň talaplaryna we türkmen halkynyň köp asyrlyk görelgelerini esaslanýan hemişelik bir taraplygyň öz boluşyny nusgasyny durmuşa geçirýän Türkmenistanyň baý tejribesiniň bardygy we bu siýasatyň dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezinde durýanlygy tasdiklandy. Şeýlelikde türkmen tarapy deň hukukly dialogy dowam etmek we ählimumy ötüşiň möhüm meseleleri boýunça hyzmatdaşlygy putulandyrmak üçin täsirli meýdançany döretmegi maksat edilýär. Bir taraplyň dostlary toporuny agda ýurtlaryň parlament ýolbaşçylarynyň paragatçylygy we dialogy berkitmekde parlament hyzmatdaşlygynyň ornu atly birinji duşugynyň işiniň netijeleri öňe sürülen teklipleriň we garaýşlaryň esasynda kabul edilen jemleýici resminamada öz beýany tapdy.